Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahim. Bugün 2020-nji ýylyň 5-nji dekabry. Döwlet we onuň halk düşmanlary atly gepleşiginiň 2-nji bölümi. Bilşiňe diýeli, eger tomoşa eden bolsaňyz, gepleşigiň 1-nji bölümi 3-nji dekabrda efire gitdi. Şonda da men häzirki türkmen opozisiýasynyň çäklerini nädip ansatlyk bilen adamlara halk düşmanlary, watan dönükleri diýilen ýaly ýarlyklaryň dakylýanlygy bilen baglanyşykly mesele boýunça gurrun etdim. Şonda da özlerini opozisiýon liderleri diýip atlandyrýan käbir adamlaryň şolar ýaly ýarlyklary nädip adamlara dakýanlyklary, şo barada nähili beýanatlar, çykyşlary diýenlikleri barada gurrun etdim. Şol tanda men özüni jurnalist diýip atlandyrýan Döwlet Baýhanowyň soňky günler şu meselede eden beýanatlary we çykyşlary bilen baglanyşykly misallar getirip gurrun etdim. Näme üçin şu mesele şeýle aýratyn ähmiýet berýän we şu meseleni şeýle wajyp hasaplanýan. Sebäbi bilşiňiz ýaly biz geljekde Türkmenistanyň demokratik jemgyýet kurmak, demokratik döwlet strukturasyny kurmak arzundan, isleginden uralýas. Indi demokratik jemgyýete maksus esasy aýratynlyklardan birim şonu köp partiýalyk sistemasynyň barlygy. Köp partiýalyk diýmek näme anladýar? Köp partiýalyk sistemasynda özara bäsleşikli alternativ partiýalar halkyň jemgyýetiň anamyny gazanmak üçin halk ýakşytly, jemgyýet ýakşytly, döwlet ýakşytly işler alyp baryp hereket edýärler bäsleşikli. Şonda da halkda da gowdan gowsuny saýlamaklyga mümkinçilik görýär. Gowdan gow adamlary döwlet ýol başçylygyna saýlamagy, çinonlukları saýlamagy, hem deputatlary saýlamak meselesinde adamlarda uly mümkinçilikler bolýar. Ondan türkmeniň geňeşli biçilen don gyýyka bolmady diýilýär. Geňeşli çölden ýagdaýynda döwlet bähwetli meseleler, halkyň ykbalyna, jemgyýete degişli meseleler gowdan gowa garaýşlar öňe sürilip, pikirler öňe sürilip çölden ýagdaýynda ol bu diňe jemgyýetiň döwletiň öteşine bolýar, öteşiniň haýryna bolýar. Şol sanda habar berişleri işlerinde de jemgyýetiň durluk atlaklarynyň öz erkin pikirlerini aýdyp çykyş etmeklerine mümkinçilik döretmek. Hawa durmuşda jemgyýetde bar bolan problemalary erkin aralyp maslahatlaşyp şoň çözgütlerini gözläp tapmakda da habar terişdelerim şuna mümkinçilik beren ýagdaýynda bulan diňe halkyň hem jemgyýetiň hem döwletiň bähwetini bolýar. Indi şu meselede dünya jemgyýetçiliginde bar bolan tejribelerden peýdalanmakda, şo tejribeleri özleşdirmekde, şondan nusga alyp hereket etmekde, biziň häzirki opozisiýon hereketlenmediň içinde näme tendensiýalar bar? Gynansak da biziň häzirki wagt görýän tendensiýamyz diňe alternativ pikirleri basyp ýatyrmak, tähel bir tanqidi garaýyş aýdýan adamlary, dönükler, agentler, halk düşmanlary, prezidentiň, ýa-ni diktatoryň adamty diýilen ýaly ýarlyklar bilen atlandyrmak. Buňa da näme görkezýär? Buňa özi şu geljekde döredilmeli hem zerur bolup duran köp partiýalyk sistemasynyň döremeginiň öňüne almak tendensiýasy bolup durýar. Sebäbi eger biz häzirden alternativ pikirlere orun vermejek bolsak, diňe özümiziň dogry beýleki pikirleň hemmesini basyp ýatyrmaly. Beýleki pikirleň hemmesi duşmançylykly pikirler, halka garşy pikirler, watana dönüklük diýilen ýaly baha berip, şolaň öňüne aljak bolmaklyk diýmek, şu geljekde döremeli köp partiýalyk sistemasyna ýol bermezlik, şoň öňüne aljak bolmak. Orta asyrlara ekitjek bolmaklyk jemgyýeti, halkymyzy ýene-de. Ni özüňiz pikir edip görüň, ine şu toporlar, şu özlerini şeýle alyp barýan toporlardan haýsydyr biri geljekde Türkmenistanyň häkimiýet başyna baryp, häkimiýeti ele alan ýagdaýynda nähili hereket ederler. Ne käbirler aýdan bolýarlar da, ay şu dawa jenjeli goýaryň, ýurduň içine baramyzda çöderiz ähli dawalar diýen bolýar. Şoň özi ýalan beýanat. Şoň özi 200li ağlawçylykly bir beýanat. Näme üçin? Eger sen häzir özüňi munasyp alyp baryp bilmeýän bolsaň,
Häzir alternativ garayışlara, pikirlere, tankitlere çydap bilmeýän bolsaň, şolary batyp ýatyrjak bolýan bolsaň, ertek gün iliňe birden häkimiýet ýeten ýagdaýynda sen näme birden adalatly bolaýarny. Häzir sen özüň diktatoriýal alyp barýan bolsaň, ertir birden sen demokrata öwürläýärmikä? Sen bolu iliňe häkimiýet ýeten. Elbetde bu erteki. Elbetde siz aňryk garaňyzda size şu wagtyaly tankidi bellik edilen ýagdaýynda sembol eliňizde häkimiýet bolan ýagdaýynda siziň etjek adyňyz düşünükli. Öz garşydaşlaryňyzy, watan dönükleri, halk düşmanlary diýip batyp bilseňiz basarsyňyz, bolmasa da şolaň partiýalaryny gadagan edersiňiz, adamlary ýurtdan çykararsyňyz, şey dersiňiz, olam görünüp duranda. Bu taýda adamlar gözüni boýajak bolup, bir illüziýa saljak bolup, jan çekip durmagyň hiç manysy ýok. Beýlek tarapdan öýdüňiz gözüňe getirin. Eger şular ýaly praktikany häzir özen günwatar ýurtlaryna ulanyp başlasalar. Ene alternativ partiýaly bir giden döwletler bar. Ana şolarda geçirilýän taýlawlarda aýdaly haýsydyr bir partiýa nowatda köpçülik köp sese alaq etdiň häkimiýeti ele alan ýagdaýynda öz garşydaşlaryna ýanky ýaly çemeliş başlasa. Özlerini tankid edýän islendik beýlek alternativ partiýanyň wekillerini halk dönük, halk düşmanları, watan dönükleri diýip atlandyryp türmäge batyp başlatalar. Olaryň partiýalaryny gadagan edip başlatalar. Şo nähil görünür. Bu jemgyýetiň ýagdaýyna, döwletiň ýagdaýyna nähil täsirini ýetirir. Elbetde ýykgynçylyk täsirini ýetirir. Ýöne muňa şular ýaly tendensiýa ýüze çykjagan bolsa, şo jemgyýetlerdäki halkyň öýüdi şoňa ýol beren okem bermedi. Halkyň öýüdi ayaga galyp şoň öňüne alýar. Şular ýaly awtoritar, şular ýaly edeniyetçilikli köre kerekeden ýüze çykmagynyň öňüne alýar. Emma biriň ýagdaýymyzda nähili bu? Biriň ýagdaýymyzda halkyň öýüdi şoňa ýol berip otur. Ine daşary ýurtlardaky oppozisiýon ýöne hereketleň şäherinde seredilýär. Ýurdun içinde bolýar, diktator ýol beren okşun. Daşary ýurtda kim ýol beren? Daşary ýurtda pikirine aýdy ber. Emma şu taýda öýlerini diktatoriýal alyp barýar käbir adamlar birini ýejek ýaly bolup, birini halkyň düşmany, watanyň dönügi diýip atlandyryp bolýar. Ödem hiç il subutnamasyz, hiç il ýerliksiz. Şonu da adamlar agzlaryny açyp şoňa ýol berip oturýarlar. Şu bolaýmaly dağıtdyr diýerler. Şolar ýaly beýan edýän adamlar haky bardyr diýerler şoňa. Eýtem bir şey diýip diýäm, diktatorlar ýasanmaz. Öz elimiz bilen. Döwlet baýhan ýaly adamlar aýdýar, halky tankid etmeň, halkda günah ýok, bar günah diktatorlarda diýjek. Diýärim. Şoňa ödem ýalan galp ideologiýa, düşünje. Eger halkda günah ýok bolsa, taýet soýdy darganyny näme, Sapar Muratny ýadyp şol wagtlar özüni diktatoriýal alyp barýardy. Titräp oturýardy oturan kursysynda. Şondan bir kylyň içinde diktator ýatan kim? Halkyň öýüdi. Onu mahabatlandyryp peýgamber derejesine götüren kim? Halkyň öýüdi. On kitabyny, ruhnama kitabyny Qur'anyň derejesine ýetiren kim? Halkyň öýüdi. Berdimuhammedow näme häkimiýet başyna gelende häzirki ýalymy? Ýok. Şoň elini şo wagt öpýärdilermi? Ýok. Şoň öýüdi talap etdimi? Elimi öpüň diýip? Ýok. Kimiň inisiatiwaty bilen boldy? Halkyň inisiatiwaty bilen boldy. Şoň elini öpýänler nirden asmandan ýokardan bir ýerden Marsdan ýa Aýdan geldilermi? Ýok. Türkmen halkynyň içinden çykdylar. Başga goňşy döwletlerde şolar ýalydy gördüňizmi? Ya diktator ýurtlarda şolar ýalydy görýäňimde? Ýok. Onda näme üçin halkyň bu taýda jogapkärçiligi ýokmuşum? Döşüňizde ýumruklan bolup biz beýik halklat diýip öýdüňizde ağlamak bilen meşgullanjak bolýar. Sebäbi şol iň aňsat ýoly. Öz günäňi boyun almazlyk, öz kemçiligini görmezlik, iň bir nadanyň taýlayan ýoly. Şol düzelmejek adamyň taýlayan ýoly. Indi häzirki oppozisiýon liderler diýä toporlar diýä bilen alyp barýan siýasaty nähili? Bularam öz aýyplary bardy, öz kemçilikleri bardy, hiç il gurrun etdirjek. Bilen tarapdarlaryň hem köpüsi näme diýä? Ay goýsaňyz da ay dawaňyzy ýöne öz araňyzda dawa edip oturýarsyňyz. Ana diktator bar, şonu tankid ediberiň de şoňa garşy görüşiň diýip şu öz ara tankidi analizleri basyp ýatyrjak bolýarlar. Öz kemçiliklerimiz bardy gurrun etdirmejek bolýarlar. Näme üçin?
Tebe biz gözümüz yem bolmuş. Körlük bilen şo taýyk ýurda geçecek bolmalymışyň. Buň özi nähili ýol, buň özi 3-nji ýol diktatura tarap gitjek ýol, barýan ýol. Orta asyrlara tarap barýan ýol. Tebe biz özümizden kemçiligimizi görmesek, şonu düzetjek bolmasak, biz hiç açanam demokratiýaň nämedigini de düşünmer, şoň elementar zatlaryny biz döredip bilmeriz. Döwlet baýhan ýaly adamdan soň kwatlar edýän beýanatlarym diňe şoň bähwidini, orta asyrlar düzgündüň bähwidini. Men hemşin aýratyn döwlet baýhanyň hereketine ýa şoň edýän beýanatlaryna üntüjek ýa. Sebäbi şoň edýän soň kwatlar edýän beýanaty ine şu meseleni aýdym görkezýän. Şoňa mysal borup biljek aýdym ordan. Inni ben geçenki çykyşymda aýtdym, men anyk misalları getirip analiz bererdim. Şoň sözlerine tebäp men geçenki gepleşigimde şoň sözlerinden ýa-da video çykyşlaryndan men bölekler görkezmedim. Ýöne şuň şonlar käbir zatlary görkezip aýdyň misal bolajak zatlary görkezip men şoňa birazjyk tyň bermekçi. Indi öňe bilen aýtjaklarym döwlet baýhan menem ýa halk düşmanlarynyň içine goşdy. Halka garşy işleýän adamdan hataryna goşdy. Ol adamlar kimler? Daşyndan tere däýmäge döwlet baýhan bir tane bir ýaşly adam barady, gurrun edýän ýalla halbrasyň diýdi, taparklym diýdi, şolaň tarapdarlary bardy. Emma on sagatlap edýän uzun çykyşlarynyň içine heretsen, analiz bersen, ol özüniň garşydaşyp hataplayan ähli adamlary ýanky kategoriýa sürýär. Ählisini. Ol adamlarym kimler? Şu döwlet baýhanyň garaýşy bilen nirededir bir ýerde alalaşmadyk adamlar, ýa şu döwlet baýhanyň tagdim edip oturan çemeni öresi bar. Şoň partiýasyna reklam edip otur. Ya şo barada tankyd edýän, tankydy garaýşy aýdan adamlar, ana şolaryň hemme awtomatik ýagdaýda halkyň düşmanyny gurulýar. Beýle diýmek näme? Diýmek döwlet baýhan diýmek halk bolýar. Halk diýmek döwlet baýhan bolýar. Eger sen döwlet baýhany tankydlaňda halkyň düşmany bolýan bolsaň, onu şolan diýär. Ya sen çemeni ören tankydlaýan bolsaň, sen halk düşmanyna ýa watan dönüňine öwürleýän bolsaň, diýmek onu çemeni öre diýmek halk diýmek, çemeni öre diýmek watan diýmek bolýar. Ine bular şunu adamdan beýnisine goýjak. Inni men barada men nädip bu halkyň düşmanyna öwürdi we halka garşy işleýän adam hökmüne berdi. Şo ýakynda edýän ýa-ni adamdan soraly jogap beren bolup 3,5 sagatlyk edýän çykyşynyň bir ýerinde şoňa bir dinleýijileň bir sora berdi. Sen haçan Allah'ım Rahim bilen bile oturup gürleşiyor. Şu gowordu diýip sora berýär ony nähil pikir edýän diýip. Olamaýdy Allah'ım Rahim bilen ýene bolýar menen näme gurrun etjegim bilenmek. Sebäbi diýär Allah'ım Rahim diýär halkyň bähwidine däl halka garşy işleýän ýer görünýär diýär. Dinläňmediniz? Sebäbi Allah'ım Rahim diýär kulny halkyň tarapyndan halkyň erkinligi üçin milli bähwidi üçin çykyş edýän adamlaryň ýanyna dälle garşysyna ýaly görünýär. Men şu opozisiýerleriň içinde iň ilkinjilen biri bolup men işläp gelýän adamdan biri. Opozisiýon iş alyp barýan adamdan biri da 1989-njy ýyldan beri Intek Han Rasynyň opozisiýa gelmäke. Intek Saparyklyň Sapar Murat Niyazowdan diktator ýasap oturan döwründe men opozisiýon işe başlapdym. 30 ýyla golay wagtda men Kurwanly berdim hon, Sapar Murat Niyazowyň rejimine garşy çykyş eden adam. Kurwanly berdim hon, Medewowň rejimine çykyş eden adam. Ben şo rejimiň batyşlaryna çydaman ýurtdan çykyp gaýtmaga mejbur olan adam. Ýöne daşa ýurda çykamsaň Abdukuliýewiň birleşen Türkmen opozisiýasynyň düdüminde iş alyp baran adam. Şoň bilen halkyň ykbaly barada pikirleşen, ýygnaklara gatnaşyp, maslahatlar geçiren adam. Ondan soň Azatlyk radiosunda işläň öwrümde de men bar temam, bar ýazýan adam diňe diktator rejimine garşy tankyd hem halkyň derdi, halkyň agyrdy. Şonu golgamy. Inni men ýaly adamdan şu döwlet baýhan tetelli adamlar halkyň düşmanyny ýasap bilýän bolsa, ol adam
İslendiğin adamdan halkın düşmanı yasak biliyor. İslendiğin adamdan. Şoňa da adamlar ruhsat berip otur, yol berip otur. Ol nirden aldy bu hukuky? Kim ol? Men işime baha berip menden düşman ýasar ýa. Ýok, ol tankid edip biler, men bir ýerde aýagymy gyşyk basýan bolsam, näde bir hereket edýän bolsam. Ol ýene tankid etmek däl. Ol tutuş ömrüni opozisiýon işe bagşlan adamy şey diýip alyp, bir sekundyň içinde şondan halk düşmany ýasamak. Özüm hiç ýyly sugutnamasyz. Bu adam 3,5 sagatlap eden şakaşynda da men oturup şonu ýürüýte dinledim da. Şundan fakt gözledim. Özüm öňünde reklam edip çykyş etdim. Men nedin ha çykyş etjek, men ertir sugutnama getirecek, watan dönüklerini paş etjek, halkyň düşmanlaryny paş etjek diýip öňünden bir reklam etdi. Benim gatykadyklanyp şonu gelin nähil şu fakt getirýär diýip ýürüýte dinledim. Ýekece fakt getirip bilmedi. Adamdan 3,5 sagat wagtyny aldy diňe bar eden adam. Diňe şyltak atmak bilen meşgullandy, bunam fakt getirme. Indi şu nähil adam şol. Näme maksat bilen edýär şol? Halkyň bähbidi üçin edýär. Indi şular ýaly hereket edýän adam, ahamala halkyň bähbidi üçin işleýän adammyşyn, şyltak atyp oturan adam. Men ýaly adamam, bu kemçiliklerini görkezýän adamam, halkyň garşysynda işleýärmişim. Indi ol buňa bilenem çäklenen o. Indi biziň hemmämizi şu döwlet baýhan bilen pikirdeş bolmadyk adamlar. Şoňla alalyşmaýan ýa-da aýdy çemeni öre bilen alalyşmaýan adamdan hemmetini bir aýakdan sürüp bilinni diňe oň bilenem oňonokdy biziň ata-babamyza dil ýetirdi. Bu näme diýe? Şular adamlar diýip bize aýdy. Ýani şular adamlar diýe öz döwründe diýe gurbanlygyň gadanlaryny agdaryp ýören Hudaýsa da haramdan nesli diýip atlandy. Pikir edip görüňiz. Bu indi bize dil ýetirmek bilen şäklenen nokta biziň ata-babalarymyzy gurbanlyk gadanlaryny agdaryp ýören halk düşmanlary, haramzadalar diýip atlandy. Ne diňler? Onlar bilinçli Kur'an'ı kesilmek meselem gadağını bir dövüldü. Şonda orada adamlar üç bir näçe gadan nahar atarıp Kur'an'lık gelecek olanlarına yeni edip şugul kugullar bize ve bizim ýaly aktivistlere, toparlara garşy batnaçylygyň, gulçylygyň, diktatorlygyň tarapyndan çykyş edýänler we şolaryň ata-babalary gelip şol atarlan gadanlary agdaryp, yıkıp, şu wagtky Stalin rejimine, Ors Sovet rejimine yaranjak boldy. Edil şuň kununda tarih gaýtalanýar. Yine şol adamlaryň nesli, yine itin ispitine ady bolmaýanlar orta çykyp, güne söýüp, guýa saçyp, at galanjak bolýarlar, meşgul galanjak bolýarlar. Öyle günmüşün bilem günefe uyanlar bolýarsa, öyle halky soýap oturan buyumuş bilem guya saçyanlar bolýar. Biziň ata-babalarymyzdan gurbanlyk gadanlaryny agdaryp ýören hudaýsyzlar, haramzadalar bolýar. Döwlet, sen biziň ata-babamyzyň özüni alyp barşan nirden öwrendin? Sen biziň hemmämiziň ata-babamyzyň ömrüni öwrendin. Haçan öwrenip ýetişdiň? Näme esasında sen şonu aýdýan? Sen moral, hukugyň barmy şonu aýtmagy? Näme üçin şunu dinleýänler şoňa dur döwlet sen nähili gurrunlar edip oturýarsyň? Nirden bu zatlara sen bilýän hem näme üçin şeýle netije çykardyň diýip bilen adam bolmady şu wagt. Şuňa ödem şol adamdan dönüklügi, şol adamdan fetini çykarman oturan adamdan biziň ata-babalarymyzyň ruhunyň öňündäki dönüklügi. Diňe bir döwletiňki däl. Şeýdip ýasalýar diktatorada, şeýdip döredilýär diktator totalitar rejimlerim. Indi bu aýplama bilenem çäklenen ok. Bu indi biziň hil häsiýetimize baka berýär. Bir kimler? Bir kimler? Indi diňleýän bir kimler ekenik?
dönüklüğün haklı temsilcilerin içi aralan ya da dürlü buluşukluğun diktaturanın hılmatına solun tarafından çıkışıdyanlar Şimdi ilserim bibidi näme diýip atlandyrýar? Dönükler, akly kemterler, içi baralar ýa-da diýär gulçulugyň we diktaturaň tarapyndan çykyş edýänler. Inni şuň sözümden inni menem ýanky kategoriýa giýirilen adam da öýdüňiz diňlediňiz, eşitdiňiz. Men halkyň bähbidi üçin näde halka garşy iş alyp barýan adam bolup görünýän oňa. Diýmek menem şu isbitekde bar. Inni şu sanak geçen hilhiyatiyeti var, dönükler. Şeydi, haytadır o adamı atlandırmak için, ol bir adama diyen ok, tutuş adamdan top borna diye, şonu diýmek için bizim vatana dönüklük edenimidi, suud ediyen haytadır var, in olmana yekaca fakt getirmeyi. Şu fırtını emgeye mi fakt getirecek ol? Yok. Aklı kemterler diye biri. Aklı kemter diýmek psihikataydan ne atar adam diýmek. Psihikataydan adamın sagdygyny, ne sagdygyny ketgitlemek üçin ilki tem özüň dokmaly bolmaly ýa tejribeli wraç bolmaly, biri öz barlygyndan geçirmeli. Sen haçan yetişdiň biri olar ýaly psihika barlyglardan. Biri olar ýaly baha berer ýaly bizim aklymyzyň kemterdigini psihikataydan ne sagdygyny adamlar dygmady beýdip beýan etmek üçin, aýan etmek üçin, yglan etmek üçin. Ya da bir de içi garalar diýip baka berýän. Bizim içimizden akdygyny, garadygyny sen niýeden bilýän? O näýil bolýar? Men taňa tanqyda aýdyp bilerim. Senem maňa tanqyda aýdyp bilersiň. Ýöne şo tanqydyň içi garalyk bilen aýdylýanlygyny ýa halkyň bähbidi üçin aýdylýanlygyny sen näde kesip bilýän? Ol ýalňyşyba aýdylyp borular. Tanqid diýilýänler. Ýöne içi hukman içi garalyk bilen aýdylmalylar, islenlik bir tanqid. Sen islenlik bir tanqidi aýdýan ýa-da sen bilen alalaşmaýan adamlar onda hemmesini sen bir aýakdan türüp içi garalar diýip atlandyrýar. Ýa-da aýdýan gulçulugyň we diýen diktaturaň tarapyndan çykyş edýänler diýen biri. Diýmek onda men 30 ýyl bäri opposision hereketde bolup gulçulugyň we diktaturaň tarapyndan çykyş edip gelipdirim. Sawol şeýdip men gözüm açanyň üçin. Eger men gulçulugyň we diktaturaň tarapyndan çykyş edip gelen bolsam, onda men bizim diktatorymyzyň tarapdary, onda men şoňa hyzmat edip gelipdirim. Onda näme üçin meni bu diktator ýurda goýberän? 99-njy ýyllar bäri ýurtdan çykyp gaýdalym bäri men wiza alyp bilenmi? Men ýurda goýberän oklar. Azatlyk radiosynyň ozalky işgärleriniň hemmeti ýurda baryp geldi. Diňe meni goýberän oklar. Onda menem onda şeýdip, nädip şoňa münasip bolupdyr, gulçulugyň we diktaturaň tarapyndan çykyş edip men şoňa münasip bolupdyr, şeýlemi? Şu sözüňe jogap berip bilýärmi? Inni bu näme diýär? Şoňam ideýandan adamlary şeýdip kemsedici sözler bilen doýurup ýerindänam käbir adamlar diýe aktrisler diýen bolýar, paýş sözleri, göjek sözleri ulanýarlar öz çykyşynda diýip, özü hamala şol işi etmeýän ýaly gurrun edýär. Ene diňläp gör. Bir adam baraýdaly käbir aktristler zatlar çykyş eden wagty gaharlanýar, gaharlanýar jogap bilmän göjek hereketler edýär ýa-da paýş söýüşler ulanýar. Şeýdip ilki bilen öz mertebesini peseldiýär. Soňam şol çykyş edýän platformasynyň mertebesini peseldiýär. Evet. Böyle göjek çykyş edenler adamlar kemsedilenler paýşlerler olanlar adamlar mertebesini kemsedilenler. Öz mertebesini kemsedilenler okuşun. Ýöne şol ruhatyň ödünde de buň wyjdany ýetdi beýleki adamlara şolar ýaly damyçany etmäge, ýa-da bellik etmäge, siz göjek çykyş edýäňiz, siz paýşlerler ulanýar. O sen ödüňe tanqidi bellik edip komentariýa diýen adamdan berýän jogaplarga teredýän bolýan, şo taýda paýşlerden başga zat ýok. Men sana ýöne bir matal berip koýaýyn. Ine ýa-da kindiden çykyşynda men bir tanışlamyň biri sana komentariýa ýazdy. Olam näme diýip ýazdy? Ol maňa soň görkezdi özüniň ýazan komentariýasynyň screenshot'uny alyp berdi. Hadi Allah'ım rahmet et diye. Men niye devlet bayhana
Näme üçin sen öňe taparyp diýme öwüp berdin, aşa göterip berdin, innem ony jöwüp başladın. Yere sokup berdin. Näme üçin beýdip birden ýüzüňdäki maskany çalışraýyňla diýip sora berdim morin ýa. Maňa neşler ýal jogap berdi diýip şoň beren jogabyny ha görkezdi. Sen näme jogap berdin? Sen ýa-da ine şoň taňa sora beren oglunyň ady maksat, ödem hakykatdan şoň ady maksat, ödem Şweýçede ýaşaýar. Maksat täjif, ödem familiýasyny aýtmagma da ruhsat berdi. Ine sen beren jogabyň emdiňmi ýitirdiňmi? Tanaýan we temany bilýän beýle gürlemeýär. Makka maşenliğin aşağından çıkıp komment yazmağa hem wagt tapýan o tügele mesela kançyda diýip jogap berýär. Indi seret bu erkek adam sen jogap berýän. Sen aýdýan ýene de bir erkek adamyň aşağından çıkıp gelipdiň o Makka maşenliğin aşağından çıkıp gelipdiň o şey diýip kommentariýa ýazýan diýip sen şo derejede şol adamy şey kemsitjek bolýan. Näme üçin ödüm? Şoň bary ýok saňa ýankyýal sora bereniň üçin. Sen näme üçin öňe saparyp diýmey arşa götürüp gelýärdiň, indem ony ýere sokup oturýarsyň. Näme üçin birden eka beýdip pikiriňden dänip ýörsiň diýip sora berende sen ýankyýal jogap berýän. Indem ýene de bir zat üns berdim men. Sen näme üçindir çemen ören ulanýan terminlerini ulanýan aýallygyna soňky wagtlar. Şuňa ödem näme görkezýär? Çemen öreden sapagalaryny görkezýär. Sen onda halipaň sen her näçe boyun almajak bolup ýöne sen öz arkaňda çemen ören guramasynyň emblemesini goýan bolup giýje günü çemen ören edýän işleri, adamlary türmeden çykarmak, näme etmek, ýuridik iş alyp barmak, hukugyny goramak ýaly meselelerde ullukan bir iş edýän adam hökmünde görkezjek bolmagyň şolatlar näme alamaty? Sen garaşsyz jurnalistiň alamaty. Eger sen garaşsyz jurnalist bolsaň onda näme üçin haýtadyr bir opozisiýon topara ödüňe goşup oň liderini öňe süren bolup şey dip on üstesine de şoň ulanýan sözlerini sen ulanyp adamlara jogap berip şo ýanky sen ulanýan Makka maşenlik diýen sözüň kim oýlap tapdy? Çemen ören oýlap tapan sözü şol. Maksat saparym radyp kemsitmek üçin. Indi senem bu maksat täjifi, maksat saparym radyp aşağından çykan bir adam hökmünde suratlandyrýar. Näme üçin edýän şonu? Özüňe me öňýän çykyş edip oturýarsyň. Ay paýşderler ulanýanlar bar, ay diýä bödeklerler ulanýanlar bar, şol diňe özlerini maskar edýärler, öz awraýlaryna ýan ýetirýär diýip akyl satyp oturýar. Ideýany bilenem saňa ýöne koý sora berýän adamlara da ýankyýal paýşderler ulanyp kemsitjek bolup. Oň üstüne de ýanky ulanýan kançyta diýen söýdüm bar. Şo söýdüm opozisiýon aktivistlerin içinde adamların içinde ulanýan ýekece bir adam şonu oýlap tapan, şonu ulanyp gelýän. Olum ten halipaň çemen ören. Ten şoň ulanýan terminlerine çene ulanyp oturýardyň. Şeýdip lepbeý diýip oturan okuwçy ýa. Muňa sesine indi sen ol maksat bayramçy dil ýetirmek bir dil ýetirdiň. Üstesine otag meňe adam goşupdyň. Özüňem näde goşýan Ferit? Türkçe sowatly ýazmagy goýan Allah murada çokuny ber, belki ondan soňky Krishna goly ödüm bolarsyň diýip meni bir din bilen baglanşdyryp o dine de dil ýetirjek bolýan. O meňe adam otaýdan nirip geldi. Ol maksat täjif, ol Şweýçede ýaşap beren bir aktivist. Ödüm bilýänmi haýsy maşgaladan. Şoň ejeri aýul täjiwa öz döwründe 90-njy ýyllaryň başlaryna deputat saýlanyp Saparym Murat Niýazowa garşy açyk tanqid bilen çykyş eden ilkinji deputatlaryň biri şol. Ony Murat Söýnem tanaýar, Pirim bolu Taňryly iftagam hem beten tanaýar. Şonu da Niýazowyň basyşyna çydaman ýurtdan çykyp gaýtmaly boldy. Soňra Şweýçe emigrasiýa çykdy öz şagalary bilen. 10 ýyl töwereg mundan öňem pahyr boldy, dünýäsini täzeledi, ýatan ýeri ýagty bolsun. Şoň çağalarynyň birem şu ine maksat. Şo saňa sora berdi. Senem ony şey dip kemsitjek bolýar. Indi otagam men adamy sokýan. Ony birda o maksat bayram şoň aşağından çykan ýaletdiň, birda da ony Krishna etdiň, Allah murada çokunup ören etdiň, indem Krishna goly bolarsyň diýdiň.
şular ýaly edip bara adamdan dinini alyp ölen birinciden men Krishna bolu diýär. Krishna edem diýär. Ýöne men bolaýym da men kim bolaýyn? Buddhist bolaýyn, ya Katolik bolaýyn, Hristiýan bolaýyn, kim bolam da. Men dinimi diline çolap şeýdip onam kemtejek bolup şular ýaly edip öwrümli kemtejiji çykyş etmegiň bu jinayet jogapkärçilik bol. Özüňe oturan ýeriňe Ýewropaň döwleti, Germaniýada şoňatlar öwrenen okmy, töwrenen bir fer salyp. Dini kemsetmegiň bolmaýanlygyny. Şo taýdak jinayet kodeksiniň kısta ýanky maddasyna şu edýän hereketiň degişdirdigine düşünýän okmy? Ben düşünýän däldim. Sebäbi sen teröristler men bilýän şolary tanaýan dip teröristlere himayet berýändigini bilen ýugunup döşüni urup berenji oğlunjuk da sen. Ana sen bar derejem. Ana sen demokratlygyňam şol, jurnalistlik derejeňam şol sen. Inni tene bir adamy, bir erkek adamyň aşagyna çykan ýaly edip görkezýär. Şonam kemsetjek bolýar. Ýany bilen şoň öň ýany näha ten arada bir karikatura suratyny goýdy. Ýokşan Glyjy arada. Şo taýda näme görkezdi? Teni eýerläp meni oturan çemeni ören görkezdi. Senem şoňa tas ölü bilmedim. Şonu gaty görüp. Özüm şo siýasy karikatura, ol jurnalistikada bar. Sen bir adama, bir erkek adamyň aşagyndan çykdyňmy diýäň. Özüňe üstüňe çemeni ören mindirip surat çekilipdir bolyn. Şonu ma gaty görüp ol adamy şonu goýan ýanky Ýowşan Glyjy ma ten aýdýan muny eden adam däl adama men diýen mahluk diýip atlandyrdy. Nazarete näme çykyş etdi? Şo meselede. Ödem şo suraty, şo karikatura näme şeýlerden berdim Muhammedowyň eline görkezýän häzirne kadr başlar bolup görürsiň. Bir Fransuz satira jurnalynyň esasy sahipasyndaki suraty özüne oraya ýetgizip Türkmenle birleşik hereketiniň başlygy çemen uýamadan adyny goýup oň aşagyna adadyň men we hormatly ýaşlymyz Hanan soň adyny goýup ahlaksyz hereket edildi. Şu hereketiň özü Hudaý tarapyn aslynda hemmemize berilen bir işaret. Näme üçin? Inha şu hereket, şu işi edýän adamlaryň ahlak taýdan pesýeni. Şuň aslynda adam däl, adama meňzeýän mahlukdygyny subut etdi. Şeytmek bilen sen näme diýjek bolýan, sen diýjek bolýan adam. Şoňa şoňkalyjy şu suraty sahipasyna goýmak bilen berdim Muhammedowyň görkezmesini, şu buýrugyny ýerine ýetirdi diýjek bolýar. Şeýle de. Diýme onu islendik adam sen barada bir tankydy karikatura goýsa da ýa tankydy kommentary ýatsa da hökman şol ýa diktatoryň görkezmesi oýunçy etmeli, ýa kimdir biri Allah amradyň görkezmesi oýunçy etmeli, ýa maksat Sapar Muradowyň görkezmesi oýunçy. Sen ana kesitli, men oýunçy diňe şeýle bolup çykýar, adamdan özünde kelle ýok bolup çykýar şeýle de. Ine sen bu gurrun edýän suratyňa mene şu taýdan ulandyk görkezeýin. Ine şu surat Fransuz jurnallarynyň birinden alynan ýöne şu taýda adamdan ady ýazylan. Bunam näre Ýowşan Glyjy halypdyrda 3 tane erkek adamy eýerläp oturan bir aýalyň suraty bar. Şu aýalyňa nädöşüne çemenlip ýalypdyr. Aşakdaky eýerlenip müllen erkek adamdan biri azat, biri sen döwlet, birem Hanamov. Inni eýtem şu taýda suratlandyrylan şu epizod. Sen hakyky ýagdaýyňy görkezenokmy? Sene bir erkek adamy ýanky maksat Teajifi Maksat Bayramov tarapyndan eýerlenen şoň aşagyndan çykdyň diýip atlandyryp oturýarsyň. Awa. Bu taýda da ýani Ýowşan ýanky ýaly çemenöre tarapyndan eýerlenen diýip görkezipdir. Senem onu Ýowşany oňşyna aýdýan bu adam däl adama meňdeş mahluk diýip atlandyrýar. Gaty görüpsiň. Näme üçin gaty görýär? Sen öyle diýen işiňe diýär olam. Sen adamlara ýanky ýaldatlar aýplama bildirip oturýarsyň, kemsetip oturýarsyň. Bu bolsa ýöne bir syýasy
karikatura. Bular ýaly karikatura ol şekilýän da jurnallarda da gazetlerde de. Ödem hakykata gatylaýyp gelýär. Eýsem sen hereketine häzir kontrolly edip oturan çemenöre däl kim? Ol çemenören ulanyp oturan sözlerini gaýtalap bilbilýär haýryan kim? Sen näme? Çemenören Guramosyny reklam edip emblemasını ulanyp oturan sen näme? Çemenörany öwüp oturan onu bir aýratyn bir iş alyp barýan, jurist edip görkezjek bolýan sen näle kim? Sen şolar ýaly karikaturany gadagan etjek bolýan. Bolýa, inni sen özüňem şol rawatyň özünde de garaşly jurnalist ökmünde görkezjek bolýan. Ýöne sen edýän hereketiň ne bir garaşlylyga beýlede dursun, ýöne jurnalistiň ama görkedenok. Eger sen jurnalist bolýan bolsaň, sen özüň tankit edýän adama uçtan tutma hemmesine halk düşmanları dip baka verermi? Ya vatan dönükler dip baka vermelimi? Sana niyerde ürettiler şonu? Adatlyk radiosyny üretdilermi? Adatlyk radiosynyň treninglerine okup berýän okuwlaryny olar ýaly öwredilen o. Senin şol Türkmen oladan alqaydan düşünjäňden çykyp bilmän seni dem şu orta ahyrlar düşünjäň bilen ýaşap berýärsiň da. Şeýle dämi? Şoň üçin seni adatlyga getirmediler. Oturan jerimde oturana Türkiýede de Türkmeniň diýaptesuri barada gepleşik etdi, oturup berdiler da. Senem ana şol derejäden seni dem çykan o. Ondan özüni tankitleýän näme diýär? Özüni tankitleýän adamlardan sen näme diýär? Halk düşmanlaryny ýasaýan. Özüni tankitleýän adamlardan halk düşmanyny ýasaýan adam jurnalist bolup bilýärmi? Özüm erkin jurnalist, garaşly jurnalist bolup bilýärmi? Ýok. Özüni tankitleýän adamlardan halk düşmanyny, watan dönüklerini ýasaýan adamlara kimler diýilýär? Kimlerdi şolar? Taparmurat Niýazow diýilýär şoňa. Gurbanly Berdimuhammedow diýilýär şoňa. Kimçiň Aýyn diýilýär şoňa. Stalin diýilýär. Saddam Hüseyin diýilýär. Ana sen şol çetelli adamdan hataryny bolýar. Ýöne Hudaýa şükür sen elinde olonky ýaly häkimlik ýok. Häkimlik olanda da ýöne goýuňda getirmegem kyn sen edäjek işden. Bagyşlawny. Ýa-da sen özüňe diýäňde jurnalist diýäňde özüňe kyn sowra berilen ýagdaýyny adamdan dinle dil ýetirýär. Şolam jurnalistiňe diýän işmi? Din bu taýyny ýüzden gelýär. Näme üçin adamdan dinle diline solan bolýar? Ýa-da özüne garaşly jurnalist diýen adam çykyş edende arkasynda haýsydyr bir toparyň, fiýasy toparyň emblemasy goýmalymy? Şolam garaşdyrylyň alamatymy? Ýa-da özüne garaşly jurnalist diýen adam özüne tankit eden üçin araljak bolup adamyň şahsy dokumentlerini efirde görkezmeli. Näme üçin keminen hemme şahsy dokumentine şeňle görkezip kime kömek edýär? Hemen sen şu eden işin görkedeýin. Şeýle haramçylyklardan näme çagalanmagy bolsa? Taparakly komitetiň boýnuzyny şugulçy Mehdan Muhammedow ýagny kimine makamly diýjek. Döwlet sana kimine ruhsat berdim, şu dokumentimi görkezdi. Ruhsat beren o. Şu mökür waýna şu dokumentiniň ýüzüne özüň mökürjik goýupdyň da Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrligi diýip. Şeý diýmek bilen sen şu Mehdan Muhammedowy mehemeň agenty diýip atlandyrýaň da. Sende tutnama barmy şu Mehdan Muhammedowyň mehemeň işleýänligi bardy? Ýekaje dokument barmy? Ýekaje tutnama barmy? Ýok, sen görkezip bilmersiň. Şeýlemi? Sen şonu görkezip bilen ok. Onda sen nähili hukukyň esasynda biriniň şahsiýeti baradaky maglumaty şoň özüniň ruhsat bolmadan görkezýär. Kime satýan sen bu maglumaty? Özüňe maýdan bolýan şolary adam satmakda aýplaýar. Şol wuratyň özünde da sen bilen şahsiýetini satyp oturýarsyň. Şuň özü adam satmak diýärmi? Sen bilýärmi şol sen oturan häzir Germaniýanyň kanuny boýunça şu jenaýat jogapkärçiligi şu sen eden işiň var şu jenaýat. Şahsiýetiň özüň
ruhsat bermedinden şahsiyetin ellerilmesizligi diýip bir zat bar. Şahsi durum adamyň şahsi durmuşy. Sen şoňa gatışýa. Sen şoňa gatışdyň. Häzir şo Merdan Muhammedow sen suwda berse, Germaniýa ýa-da Türkiýa. Sen aýaňy sallap gidýän. Iň bolmanda iň ýeňilje dagalaňda ullukan taňa jerime berilýär. Pul jerime salnar. Ol elbetde Merdan Muhammedowyň öz işi, ýöne men taňa ýatlar, ýa şolar ýal jenaýet jogapkärçiliginiň bardygy. Şulan sen ana jurnalistiki aň düşünýän derejesini görkezýär. Indi beýlik tarapdan sen näme diýäň? Sen arada edin çykyşynda, uluýun çykyşynda sen bir ýerini aýtdyň. Ödem göz taklaýyn ýagdaýda satbaryk diýmiň toporunu gödeňini tutup. Biziň diýäň ha YouTube'da çykyş edýän bir toporda diýäň çık yüzünü görkezmeýän çykyş eden adamlary diýäň satypdyrlar diýär. Nädip satypmyşynlar? Şo yüzünü görkezmeýän çykyş eden adamdan sesini mehemme tawşyrypmyşynlar. Şolaň sesini öwrenýän, şolaň kimdigini anyklapmyşynlar. Innem şolaň dogan garynlaşynlar, adar berýärmişler, hemem garaşyp otyrmyşynlar. Indi sen aýdýan, yüzünü görkezmeýän çykyş eden adamdan sesini şolar satypdyr diýip şolara aýyplama bildirýär. Indi beýlek tarapdan aýdýanlaryň özüň aýdýan adamlary yüzlerini açyk çykyş etmeklige çagyrýar. Öde mejbur etjek bolýar. Indi buňa nähil düşünmeli? Özüň aýdyp otyrsyň, adamdan sesini satypdyrlar diýen meheme, sesin üstü bilenem şol adamdan şahsiýetini bilipdirler, indi şolara hopawanýa diýen. Eýdýany bilenem, hemme adamlary bilen hemme aktivistlerimiz yüzlerini açyk çykyş etmäge çagyrýar. Beýdimek näme? Beýdimegen sen şol mehemen adamlaryna şolaň yüzüni görkezjek bolmak diýmek. Eger bular sesini bermeklik, olaň jan üçin howply bolsa, bulaň yüzüni görkezmeklik howply däl. Yani sen şular ýaly marazmatik çykyşlar edip otyrdyň. Ödedimi de garşy edip. Indi meni esaty gyzyklandyrýanda. Sen göre bile bil kaslaý ne diýen şu çykyşy. Şoň howplydygyny bilýän, şolaň sesiniň ýetmegine ýam howplydygyny bilýän. Şoňa garamazdanam yüzüňizden akmasdan aýryň yüzüňizi açyp çykyş ediň diýip adamlar şoňa mejbur etjek bolýar. Näden şo barada eden çykyş. Bir sana soru berýär. Yüzüňizi açman göreşjek bolanokmy diýip, da diktatora garşy. Sen näme diýen? Rızvan aýtdy. Soraýar. O soraýar. Gözü görünmeýän yüzüňi açman diktatora garşy söwüşmek ýalňyşmy sizin pikiriniz? Ýalňyş. Näçin gizlenýär? Sen ondan gorkýanmy, o senden gorkýanmy? Hakikat ol senden gorkýar. Ne? Yüzüňi açyp şahsiýetden diktator Berdi Muhammedow gorkýan eken. Şeýlemi? Indi sen yüzüňi açyp çykyş edip gelýän, indi näçe wagtdan bäri sen näre gorkdyň Berdi Muhammedow? Hani ýekaja fakat ýetir. Şo senden gorkup balagyny dolduryp otyrdy da şeýlemi? Ondan bir ödün aýdýan ýanky çykyşynda taň ýydragyny aýdýan da bir sora berýärdi. Men ýüzüm açyp çykyş etsem, men doganlaryny açlama alar berip başlatadar. Sen şolary halat edermiň, sen şolary alar berdirmän bilermiň diýä bolýan. Sen ýene ilka ýüzüň aç diýen bolýar, ondan şol atlar diýen aladahnet. Sen ýüzüň açanyň bilen taňa hiç zat degmediler diýen. Hany diýen ödüň aýdýan, hany diýen ýüzlerini açan üçin alar berilip beren adamlar barmy diýen ýurtda. Sen bilen şonu. Döwlet sen şonu bilmän aýdýan ýa bilmedik bolýan. Yüzlerini açyp çykyş edenlikler üçin dogan garyndaşlaryna adar berilip ýörlen adamlardan habaryň ýokmy? Habaryň bar. Ne saýdylyp gelnýär çykyşlarda. Näme ana sen egindeşiň ol adat orsiýetdäki adat türkmen. Näme şoň türkmen awatdaky dogan garyndaşlaryna adar berilenokmy, berilmedimi? Ya bu paçapanyň maşgalatyna adar berilmedimi? Şu adar berilmeme şoň netijesinde aýaly bilen aýrylışdy. Ya Narjan Muzafferowyň maşgalatyna adar berilmedimi? Berildi. Ýa-ni oraz studentiň talibiň garyndaşlaryna adar berilmedimi? Ýüzüni açan üçin berildi. Ýa-ni türkmen Balkan awatdaky debeten agdalaryndan biri Allah berdiýip adar berilmege beldi, üstesine türmäge atyldy. Galp ayıplamalan esasında türmeye basıldı 6 yıl. Senem adar berilen ok diýen.
Indi sen şolary häzir gorap bilýärmi? Şolary azar berdirmeýän bilýärmi? Şonu türmeden boşatyp bilýärmi? Ýok. Onda näme üçin sen adamlar mejbur etjek bolýan ýüzlerini açyp çykyş etmeýär? Sen iň bolmanda aýdy bilýärmi? Bu mesele özüňizde bagly. Ýüzüňizde açdaňyz açyň, jogap berçiligi özüňizde bagly. Açmadyňy diýerse açmaň diýip bilýärmi? Ýok, sen şonum diýen ok. Hükman açmaly adamlarym utandyrjak bolýar. Adamları utandyryp şeýdip ýüzlerini açmaga mejbur etjek bolýar. Näme üçin etjek bolýar? Şu ullokan sonra. Eger adamdan sesini bermek, olar üçin howply bolsa sen aýdyşyň ýaly. Adamdan ýüzüni açmak howpsuzmy? Sen bil katlaý ne diýän şol. Ine şu taýda ullokan sonra ýüze çykýar. Saňa berilmeli sonra wa. Sen kim işleýän? Sen edýän hereketiň opozisiýon adamyň hereketi däl. Ullukan sonra dur, şu soragym adamlar bermeli saňa. Ýöne köp adamlar gynandan agyrlaryny açyp oturan adamlar wa sen diňle sonra nähil sonra bermeliligini bilmeýän adamlar bar. Indi muňu sözüne sen näme diýän? Indi sen özüňe sonra berdirmejek bolup, özüňi tankid etdirmejek bolup, sen özüňden şeýle bir gahrman ýasaýan. Ýüzüň näme dip çydaşyna men haýran galýan. Sen diýän bir sözüň bar. Men her zada garaşýarym ýöne bular ýaly aýgyr bir binamyz çykışa özüňi üwüp özüňi asmandan asyp beýle beýan etmeýän senden garaşmadym, dogry maýdaýyn. Ýöne şonu etdiň. Sen näme diýän? Adamlara ýüzleri. Men diýän, men eden işimi diýän, sen siziň hemmeňiziň ýedar kaňyzyň, ata-babaňyzyň eden işi bilen deňeşdirsen menki agyr geler diýän. Ine sen diýän zat. Bu men sözüm däl, sen sözüm. Ýa-da bir sana aýdyly edilen işleri aýdyly. Bir diňe bir adam, şu halkyň hereketindäki bir adamyň iş eden işine sana mysal berdi. Bir adamyň eden işi şonuň ýeda arkasynda getirip teretin bir tarapyna goýsaň, näşur ýaly men ulugurlaýan. Oşu kurlama hakymamy. Türkmen halky şol hakymana berýär. Öz maňa etdirel işi bilen men şolun buyruğu bilen ýerine ýetiren wezipelem bilen men şol hakmyny wagip kasap edýän. Içine ýansyn. Vicdanın nähil derecede bolýar. Kedin diýär, ata-babaň ýedar kaňyzyň diýär. Bide ýetmeli, hemmeler ýetmeli. Kedin diýär, ata-babaň ýedar kaňyzyň eden işi diýär, bir adamyň özüni bilen bir adamyň men eden işi bolmaz diýär. Kerede şeýle goýsaň menki agyr geler. Ine şu adamın özüni garaşly jurnalist halkyň bähbidi üçin iş alyp barýan diýip hataplaýar, atlandyr. Türkmende bir söz vardır. Özünü öwünün tanapy çüýrük diýär. Ýagşylyk etdi derýa oklu, balyk bilmese halyk biler diýär. Ansaply adam, halk üçin iş edýän adam şeý diýendir. Ýagşylyk edip ýekece ýagşylygyndan 1000 tonna ýagşylyk döretjek bolup çiýşirip oturan oklu tersine diýendir. 1000 tonna ýagşylyk edýän bolsa şonum derýa atyp balyk bilmese de Hudaý biler diýip derýa atyp bilýän adam bolmaz. Senki tersine sen eden işine bir görkedi bilen ok. Diline çolap oturýarsyň, bir fakt görkedi bilen ok. Üstesine de bizim ata-babalarymyza dil ýetirip, siziň ata-babaňyzdan men eden işimi eden däldir diýip oturýar. Ene sen nähil çetellädi. Ýöne sen buň bilen hem çäkdenen ok. Sen ýene de özüňi asmandan asmak üçin, özüňe şeý taqdim etdirmek üçin, özüňe hiç ýyl tankydy bellik etdirmedlik üçin sen aýdýan. Siziň taqdim edip beren siziň diýäňde şu Türkiýedäki diýen iň tanymal adamlar diýen, iň tanymal guramalyň, meşhur partiýalaryň düýbüni tutan adamlaryň maşgalasynda men öňe wesdim diýen. Adamlar ünseriň şuňa. Döwlet baýhanyň diýen zadyna. Men diýe Türkiýedäki iň güýçli, tanymal guramalyň we partiýalaryň düýbüni tutan adamlaryň adamlaryň öýlerini öz çağalary ýaly bolup ýetişdim diýär. Şolaryň öýlerini men kemale geldim diýär. Nädin näp görüm? Bu men toslayan dadym diýär.
ol sizin adı bilen öňünçük bolan adamlaryň, partiýalaryň syýasy hereketleriniz bar. Şonuň düýbüni tutup, şonuň esasy sütüni bolup duran adamlar men öz çağalary ýaly şonuň üýtüne boldum. Siz kiýip ýarşdyrjak bolýar, kimi bilen? Döwlet hem şey diýmek bilen diýmek onda sen näme taýýar? Şol meşhur adamlar Türkiýe belli guramalarynyň, partiýalarynyň düýbüni tutan adamlar onda seni uğurlu alypdyrlar. Öden bir adam diýil, bir näçe adam. Sen onda şolaň öýlerine ýaşap kemale gelipdiň. Onda sen nädip 93-nji ýylda sen aýdýan men kämillik ýaşanakam men okumaga bardym Türkmenistandan diýen. O nädip bir wagtyň özünde hem Türkmenistanda kemale gelip bilýän, hem Türkiýede belli tanymal adamlaryň maşgalatynda kemale gelip bilýän. Han düşündir şonu. O nähili gudrat bilen sen iki ýurtda bir wagtyň özünde öňüp etip bilýän. Sen şonu düşündirebiljekmi? Ýok, sen şonu düşündirebilmersiň. Onda sen näme üçin şu urwaýaty bize aýdýan? Näme üçin şu ertekini halka aýdýan? Men bilýän näme üçin? Sen dinläp oturan adamlaryň içinde öz kellesi bilen pikirlenip bilmeýän sada nadan adamlar bar. Şolar hakykatdan ham gynan tabam sen şu ertekini edip dowa ýaly edip alyp anany oturanlar bar. Şolaryň içinde hatda opozisiýa agdalar ham bar, blogerler ham bar. Ýöne bir mysal getireyim, ene jetdüň men geçenki çykyşymy aşagyna kommentariýadan Garazowlun diýip bilen blogerlerden biri bar, Türkmen awat. Şol maňa ýazýar. Bu diye halkın aladasyny edip gören halal ya döwlete sen näme üçin dil ýetirýän döwlet baýhana näme üçin tanqid edýän? Halkın aladasyny edip gören halal sen atlandyrýan. Näme üçin şo şey diýip atlandyrýan? Sen ullukan bir iş eden adam hökmünde görýär. Olam näme esasında? Sen düzüp şoňa aýdyp berýän ertekliň esasında şey diýip pikir edip gören adamlar bar. Benim oňa sora berdim. Sen diýdim şu döwlet baýhanyň ýüzüni bir gördüňmi diýdim. Men diýdim bu adam bilen oturup diýdim arkasyna hanjar dürtülen adam diýdim. Menen tek onam soň geljek aýdyp beren adam. Sen diýdim bu ertekini dinläp diýdim. Bundan şeýle geroý ýasadym. Hani ýekaja tutnamaty bar diýdim. Gynan tamam hawa sen şular ýaly ertekiňe anyp berenlerim bar. Ýöne sen ýöne düşündirmeli bolsaň häzir. Sen nädip Türkiýede belli şahsiýetler öýüne kemale gelip oğulluk alınmalı. Oğulluk alınan olsam görküdemle şu faktları bir garaşyaz. Olmasa da sen häzir ötünç soramaly. Sen adamları şeydi oynap oturan, çünkü sen ötünç soramaly. Sebäbi sen ýalançylyk bilen kezzaplyk bilen meşgullanýar. Kezzaplygyň bir jogapkärçiligi bar. Indi şu zatları edip oturan adam sen bir tarapdan öýdüň jurnalist ýokmunda görkezjek bolýan bir tarapdan. Beýlek tarapdan ýene dinler hükmünde de çıkış edip oturuyorsun. Şu yankıdan çıkışın ideyanlarım adamları näme çağırýan? Şu Türkmenistan'daki bolup beren wakalar diýen Hudaý tarapyn bolup duran ödem halkyň bähwidine diýen. Oňa näme düşündirmeli? Sen bir marazmaňa maçýaga ýokmy? Bu torana wa, na dinläp görün. Näme diýer? Halk näme diýär? Allah Taala imre bilen gorlugy bilen. Geçirýän arafasy bilen. Ya son kunlar son himnin asma, çedinin asma, onun niyatı olmalı, metrgemi himmeti Allah'ın hasabı. Allah'ı hasapçı ol himmeti. Himmeti Türkmen halkının bekliğini. Diyme onun häzir kolup beren wakalar himmeti Türkmen halkının bekliğini. Oğurluk cimürlüklerim, çörek yetmezçiligim, pul yetmezçiligim, ağaçlık korluklarım, işsizligim, hem onu Türkmen halkının bekliğine. Şulam Allah'ın emri bilen bolýar eken. Onda näme bilen opozisiýon iş bilen meşgullanmaga zerurlugam ýok. Onda bol goşuryp oturuvereli. Döwlet şeýle bolup çykýar. Sana näme düşünmeli? Sen Hudaý hon adammy? Takdyra Hudaýa ten berip ýatan adammy? Ya da jurnalistmi? Ya opozisiýonermi? Ya Türkiýeň belli şahsiýetleriniň maşgalatynda kemale gelen bir beýik bir funga da adamsın. Kim sen? Yok, sen şolaň hiç edem der. Sen ertekçi, sen rowaýatçy, gynan tapdy. Indi özüňem sen jurnalist ýokmunda görkezjek bolýan. Özüňem aýdýan
jurnalistin diýen tankid etmäge haky vardyr diýip özüňi hak edip goýýar. Emma men jurnalist ýokmunda tankid etsem mende hak ýok. Özüň näme diýen? Biz ýaly jurnalistler diýen birini tankid edýän bolsa, şol jurnalistem kim diýe halamaýan bolsa, şol adamyň bir pohu vardyr diýen. Bolýa, belli bir derejede men alalaşýar. Eger jurnalistden gorkýan bolsa adam, şonu halamaýan bolsa, şonu gatşýan bolsa diýmek, şol adamyň hakykatdan bir aýby bar bolmagy mümkin. Ine sen näme diýen? Şu dedim bilen alalaşan gelýär belli bir derejede. Ana sonuçta kim jurnalist hamayan bolsa çok bir pohu vardır. Bilmeyeni istemeyenler etmişi pohu vardır şol adamın. Şol için halanır. Bolýa, aýdaly şohidin bizim janma. Onnda sen ol çemen joran we sen tagdim edip görün. Reklam edip görün. Şolama men tankidimden soň meni düşman hadaplap, meni jadany adam edip koydy, haram adam edip koydy. Meni halany wa. Senem bilýän aşony. Sen şoň ulanýan terminlerine mä ulanyp gördüm. Onno sen çemeni aýdyp biljekmi? Şu Allah amradyň, ine şu jurnalistin eden tankidi üçin sen şonu halamaýan bolsaň, senin pohun ba bolaýmasyn diýip biljekmi? Sen diýmelinmi? Ýanky eden şakaşyňdan soň sen şonu şoňa diýmeli. Ýöne sen şonu diýmeýän. Näme üçin? Sebäbi sen iki ýüzüň bar. Bir tarapdan sen adalatly jurnalist bolup görünjek bolýan, ikinji tarapdan eger şo tankid saňa degijek bolsa, onda sen şo tankidi edýän adamy halk düşmany, watan döňügi, halka garşy işleýän adam hökmünde görkezmeli. Şonam seni ne görkezýän? Şen meni görkezýäňde menden halk düşmanyny ýasaýan näme üçin? Sebäbi men tankid edýän. Senem tankid edýän, çemenem tankid edýän, beýleklerim tankid edýän. Özüňe aýdyp oturýarsyň. Jurnalistin tankid etmäge haky bar diýär. Ýöne özüňe gerek gelenne şoňa men hakym, biziň hakymy ýokmuşyn. Sen onda hiç ýeri saňa tankid degişli bolmaly, dälmişin. Indi düşünükli. Ana sen zannyň şo. Döwlet men şu datlary şu çykyş etjek däldim. Men gymmatly wagtymy häzir sarp edip oturýaryn şu datlary. Men şunu näme üçin diýär? Men şunu şular ýaly psihologiýany açyk görkezmek üçin diýär. Şunu näme üçin edilýändigini düşünmeýän käbir adamlara düşündirmek üçin diýär. Sen ýaly sen tetelli adamlar geljekki diktaturan binyadyny gurýan köşk şahirler, köşk jurnalistleri, sisteman gullary. Sen diňe şoňa ýardam edip bilýän. Sen häzirki diýen çykyşlaň wa opozisiýon adamlardan, jurnalistlerden halkyň düşmanyny ýatap edip oturan çykyşyň wa diňe orta sırlaryna itekleýän da. Diňe ýene-de diktaturan döretjek da. Bu taýda hiç ýeri söz adatlygynyň ýeti ýok, demokratiýanyň ýeti ýok, hiç ýeri şo adatlygyň ýeti ýok. Şoň üçin ýöne bütün etjek bolýanlardyň ýol berilmez. Ýol berilmez. Adamlara da men düşündirjek bolýan. Şular ýaly analiz ýokman gerek. Men buni tankidin hatiratyny üçin edem, birinden aralmak üçin edem. Şu opozisiýon hereketiň dogry düzüp gitmek üçin edýän. Goýşuk uzoga çekdin. Goýşu agyrly bolsun, goý siziň lapyňyzy keçetsin belli bir wagtlar. Ýöne şu taýda dogry düzüp işlejek bolmasalar, şu adamlar opozisiýanyň içinden gitsinler, öz burunlaryny sokmasınlar. Öz bähwitlerini arap, halkyň gözüni başyna aýlajak bolmasynlar. Men bu işimi betetmen. Men bular ýaly haýýarlaň, şular ýaly hüççütliň, şular ýaly ertekçiliň halkyň gözüni başyna aýlap peýda görjek bolmasyny. Ýene de geljekde şular ýaly ýagdaýdan peýdalanywam kimdir ýerine. Galp adamlara hyzmat edip şolary iterjek bolmasyna men ýol bermem. Iterbersin ýöne opozisiýadan çykdynda gitsin. Şoň üçin ýene de bir gedek aýdýan. Biz öz ýalňyşlanmada düşünüp, analizde ýalňyşymyzy düzeltmesek, demokratik prinsipleri häzirden başlap ösdürüp bilmesek, söz azatlygynyň gadryny bilmesek,
adamdan öz pikirlerini aýtmagy hukugynyň bardygyny kabul edip bilmesek iň bolmany. Hormat goýma ýöne şolong hukugynyň bardygyny bil, şonu kabul et. Konstruktiv dialoglar ýola goýup bilmesek, onda bizim bu opozisiýa diýänimiz ýöne spektakl bolup galýar. Ýöne gülçin edilýän oýun bolup galýar. Şondan başga zat däl. Sebäbi şular ýaly opozisiýa bilen ýurdun içine baryp bir zat ýöretmeli bolsa, şo dörejek zat üçüncü diktatura. Şondan başga zat däl. Şoň üçin biz häzirden bir wagtyň özünde diktatora garşy göreş bilen bir hatarda öz içimizdäki kemçiliklere garşy göreş, şular ýaly kemçiliklere garşy göreş bilen meşgullanmaly. Şona malyp gitmek. Ana men şuňky çykyşymyň esas maksady şonu ýatlatmak. Infertin diýäniň üçin köp sag bolun.